Salam mehriban ildeşler we kadirli dostlar. Men ýene Zetila Adil. Bugün Yalkım TV kanalında farkly ýerde sizleriň huzuruňyzda, sizleriň hyzmatyňyzda karar tapdyk. Umid etýän hemmeleriň sag salamatlikda ýaşap ýören bolsaňyz diýip. Dostlar, bakın biz bugün köp bir farkly ýerde, köp değişikli ýerde. Nideleňiz bilýäňizmi? Biz bugün obada Eňere bolan gawunda. Bugünkü programmamız eňere bolan gawun içinde dolmaly boldy. Şöden geçýätik, eňere bolan gawuna gözüm düşdi. We biziň öýümizden ýakynynda te. Aklyma geldi. Eňere bolan gawuny siz dostlara görkezsem diýip. Bu eňere etdiňe diýerler, türkmenler şoňa aýdýarly. Eňere diýip näme aýtýar? Türkmenleriň arasynda eňere kelimesi köp bir ulanylýan kelime bolmaly. Türkmenler bazen bir zatdan bizar edip berse bir adamy. Ya da meselen şonuň masrafyny köpelde berse bir nerse baradan, on türkmenler şu wagt ulanýarlar bu kelimeni, eňere etdiňe diýerler. Şoňky şekilli eňere näme bolýar? Eňereni bugün size amaly görkezmeli boldum. Eňere gerçi türkmenler hemmelerimizen bilýär ýöne amaly video geçirsek köp ýaxşy bolarmyka, oňat gelermika, gyzykly bolarmyka diýip şonuň üçin video geçirmegi makul bildim. Onda eňere diýip bir gawunyň wagty geçen bolsa, gawunlar biçip, ondan soň masalan munyň fasly tamam bolup berse, şo wagtda gawun eňere edildi diýerler. Bir wagt zamanlarda çağırýardylar, çağıjyklar gelýärdi we başgadan şoň şekilli gawun şärikler bolsa gawun şärikler gelip obalardan gelip eňere etýärler gawuny. Soň şo wagtda gelýärler de gawunlary hemme bolup hamy beşen hemmesini üýşürýärler, jemleýärler, üzýärler gawunlary. Şeýdip hem gawuny eňere etýärler. Gawunlary hamy beşenlerini töwelek bolsun ya ketde beşeni bolsun hemmesini üzüp alyp üýşürýärler. Öňün soň hatda keppe çelli alyp gaýtýarlar. Keppeni bilýänsiňiz. Keppe dip bir näçe sany 4-5 sany agacy diklep, ondan soň üstüne şol agaç bilen baglaýarlar. Soň ýüp bilen daňýarlar her tarafyndan. Ýüp tor şekil alyp ötýärler, ondan soň ýandak dip bir diken marahy Türkmenler arasında yandak dip at berýärler, oňa yandak görkezsem size. Yandak dikeni mana şol yandak bolýar. Şonuň hölni çapyp alýarlar kätmenler, ondan soň keppeniň şol hemme üstüne gapdallaryna goýýarlar. Ýakça şamal gelip durýar, onda gorukmaly soň bolmaly bolýar. Dostlar, geçirersiňiz, men ýeka bolup video çekýänim üçin biraz meňe gynrak bolýarsa, şaýat video oňat gelmese, eňere bolsadam biraz töwelekler tapylýardy. Şo şekilli, şonuň üçin bizleriň alymyzda mana gawunam bar ekeni. Mana gawundal tarpyz. Tarpyz görebilýäňizmi dostlar? Bu bizler tarpyz diýäs, Türkmenistanly türkmenlerimiz, İran türkmenlerimiz garpyz diýerler. Bizler tarpyz diýäs. Dostlar, onda gelin gawunyň aňyr tarapyna çelli bizler gitýäs. Aňyr tarapyna çelli görkezek size. Mana berde bir näçe san çağalaram bar ekeni. Bular gawuna gelipdirler. Eňere elbetde. Dostlar, mana bir çağajyk berde gawun eňere gelip, eňerede töwelek aktaryp ber ekeni. Sorýar, bu kimke? Atlaryny aýtdylar. Adyň näme? Rapella. Nire geldin? Şöyle. Şöyle nire? Gawunun yanına geldim. Eňere bolan gawuna geldinmi? Ova. Rafillajan, eňere bolan gawuna gelipdir. Näçe geldin? Gawunu imala geldik. Gawun ýemeni tapyp bilerdiňmi? Indi beýleki çağajykdan sorar geleber. Seň adyň näme? Rapella. Seň adyň Rafillamy? Kiňeden atlaşmysınlar? Oho, dostlar, bular atlaş ekeni. Rafilla ekeni munyň amady.
Rafillacan. Sen ne için geldin? Kavun yemeye geldim. Sen hem kavun yemene geldin mi? Kavun oradan tapılıyor mu? Hava. Kavun bağ mı? Tarpız bağ mı? Kavun bile tartız var. İkisen bağ mı? Hava. Tapıp bilersin mi? Hava. O ne bağ? Nas? Nan diye çörekmiş. Nan ip öğrenmiş. Bu kim? Sen kim? Soynalı. Bul soynalı. Ver Soynalı. fiş ver gel. Sen kim? Soynalı. Hüseyin Ali? Hüseyin Ali sen ne için geldin? Ben kavun yemeye. Tapıp bilersin mi? Dedem kavun var. Son dedem bile kavun. Ha, engere geldim bulam. Hava. Tapıp biliyorsunuz mu? Hava. Tövlek mi? Hava. Kırt kırtam tapılıyor mu? Hava. Böyle yaxşı dostlar mana çağacıklar gelen eken aytdyma. Eňere gelip durýarlar, soň şu şekilde çağacıklar. Gawun ýemege. Näme diýär, hani kırt bolýar, töwelek bolýar tapylyp durýar dekem. Şonuň üçin gelip durýar nämelerimiz, çağacıklarymız. Onda dostlar çağacıklar bilen bizler gawun aktarýas. Kırt tapylarmy, töwelek tapylarmy, näme tapylsa bular bilen bil aktarýas. Gelin çağacıklar. Aňyrda görnýänler dostlar, kümmez diýilýär. Bizler kümmez diýäs. Günbedem diýilýär, kümmezem diýilýär. Ýöne bizler kümmez diýäs. Hana aktarýan çağjyklar. Mana bu ýerde bar eken, bular näme bol? Tarpyzmy? Tarpyzyň kişigi ýylan okmy? Mana bulla gawun eýesi Omar aga. Omar agaň özü bilen tanyş bolýar. Salam aleykum Omar aga. Waalaikum salam, ýagşy men oňatmaň. Şükür özüňem näýeli? Oňatmaň, ýagşy men ýagdaýlaryň näýeli? Şükür halymy gaty gowy. Ýagşy böri bizler gawuna gelendik, eňere bolandymy gawundan? Gawunlaryndy wagty geçip barýa, miýdan diýende muny eňere dip ýyňlap alas, maýdalary galla, ony çağalar özleri gelip günde özleri ýykdy berýärler. Gaty ýagşy. Bizler amana çağajyklar häzir gördük, gawuna gelen ekenler töwelek aktaryp ýörs diýip şöý diýdiler. Gawunyň eňere bolan eken onda. Gawunlaryndy eňere boldy. Hemmesini bir ýere üýşürýärlerinde galany çağalar her kindinde şamda gelip özleri ýyp öýe gitýärler, galany çöplep alyp ketdilerini öýe hemmesini öýlere ertip goýýar. Köp ýagşy Omar aga, bu gawun näme üçin eňere edilýär? Bu wagty geçip eňere edilýärmi ýa-da bu gawunlar bişip halas bolup eňere edilýärmi ýa-da şol fasl ýüzesinden hawa üýtgeşip eňere edilýärmi? Näme üçin eňere bolýar? Indi gawunlar wagty geçýär, hawa üýtgeşýär da sowuk bolýar, soň mana bularyň biýaralarynyň hallary gaçýar. Ondan soň paslamy üýtgeşýär. Mana hawa sowuk gelmeniň iýizine soň arpa diýip, buğday diýip, maýsa diýip ekmel bolýar da. Ýagşy ýakýar diýip. Yani indi bu gawun eňere bolandan soň ýerine meniň başga da ekilýär eken. Yerine munyň inşallah mana suw goýup soň wagtyrakdan ýerekden munyň yerine mana arpa ekmeli, maýsa bolup soň muňa sygyrlar ba şolara getirip soň sygyrlar çağalan soň şolara maýsasyny ýedirýär. Gaty ýagşy. Omar aga, bizler amanda ejada barmy? Bizler mana şol eňere aktaryp bizler bir töwelek zat aktaryp göreli. Hem çağajyklar bilen aktarjak burada tapyp ýesek soň özlemeniki bolýarmy ma? Ha inşallah aktaryp iň mana çağalar bilen gözläp bişenlerini tapyp özleňiz aktaryň, özleňiz iň inşallah özleňkisi bolýar. Her kim ýolundan soň gelse eňere bolsa özleri alyp ýmel bolýar da. Eňere bolan gawun soň içinden ketde gawun tapylsa da kırtdan ýa töwelekden başga ketde gawun tapylsa da özüniki bolýarmy? Kim aktaryp tapsa? Özüninki bolýar. Onu her kim alsa özüninki soň gelip ijazat ba her kim alyp ýiberse. Doğru. Teşekkür Omar aga. Bizler onda gawun aýlanjak. Biraz hawadan garankypdyr. Hawa. Teşekkürler Omar aga. Onda bizler sag bolun. Çağajyklar bilen aýlanjak. Gelin. Dostlar, onda bizler çağalar bilen biraz görers. Ýöne gelýän gitýän köp bolýar. Eňere şonuň üçin hem onça galmandyr. Bizler aktarar şonda da az ekem tapylýar. Ýöne fikir edemok, video tapylsa, videoda tapalan nerselerimiz görünse diýip näme üçin diýende hawa garankyp barýar, hawa şam boldy.
çağıcıklara mana öyleri şöhrekte yakınraklarda bularım öylerine giderler. Biz zamanda sizler bilen Hudaý ýarlaşmaly bolýas. Mana bar azdy kem tapylypdy. Ýöne köpüregi garpyz tapylýar dostlar. Bolýanda dostlar mana hawadam garanqydy, gündüzimiz giýje bolup barýar, akşam bolup barýar. Onda sizler bilen Hudaý ýarlaşmaly bolýas. Sizler çağıjyklar bilen özlemizi aktaryp görer. Sizlere kıssasyny aýdarsyň. Bolýanda dostlar ta gelecek video çelli hemleriňizi kudretli güçli Allah Taala tapşyrýar. Nide bolsaňyz hoş sag bolun, Allah ýarlaňyz bolsun. Näme tapdyňyz çağalar? Näme tapdyňyz? Kavun. Gawun mi ýep oturanyňyz? Tarpız değil. Tarpyz tapdyrlar. Tarpız taptık değil. Penke, büşke, pampak. Tu saklanılıyor içinde. Bu da kündük. Bu da içinde el yulayan sabun bolýar. Böyle meydanda bolduğu için topurgası gidip durgunmasy.